Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanyň daşary ýurtly maýadarlary hödürleýän biznes şertleri durnuksuz we howply. Türkmenistan daşary ýurtly maýadarlar üçin tewekkelçilikli ýurt bolmagyna galýar. Bu barada International Digest neşri 10-njy ýanwarda makala çap etdi. Türkmenistana maýa goýan kompaniýalaryň çynnaky syýasy tewekkelçilikleri şol sanyny döwletiň kompaniýalaryň işine gatnaşmagyna, olaryň emlaklerini ele geçirmegine, korrupsiýa, maýadarlardan hyýanatçylykly peýdalanylmagyna, şeýle-de rejimiň tebigatyna mahsus durnuksuzlyk we açaçanlyk tewekkelçiliklerine duçar bolýanlyklary aýdylýar diýip neşir ýazýar. Maglumatda Türkmenistanyň daşary ýurtly maýadarlary hödürleýän biznes atmosferasynyň durnuksuzlygyny we howpyny misallar arkaly ünti çekilýär. Makalada aýdylmagyna görä türkmen rejimi maýadarlardan hyýanatçylykly peýdalanmakda we olara şertnamada görkezlen tölegleri geçirmezlikde aýplanýar. Onda 2018-nji ýylyň aýagyna arbitraj dawalaryna serediýän halkara merkezde Türkmenistanyň garşysyna gozgulan işleriň hatarına goşulan soňky 2 şikayet barada maglumat berilýär. Türkmen hökümetiniň garşysyna 2009-njy ýylda gozgulan işlerden 5-siniň netijelerini garaşlýar. The Global Arbitration Review ýagny global arbitraja syn neşri Türkmenistanyň garşysyna gozgulan işleriň sermaýeçiläriň alan tassamalarına döwletiň gatnaşygy we olara şertnamada görkezlen tölegleriň tölenmezligi bilen baglydygy bellenýär. Türkiýede Türkmenistany we Russiýada iş alyp barýan Türk guruluşyk kompaniýasy SC Group özüniň Türkmenistanyna 14 taslamanyň şol sany hökümetiň edara binalarynyň guruluşyny tamamlandygyny aýdýar. Bu kompaniýanyň Türkmenistana garşy halkara kadiýetde gozgan işi 2000-nji ýyllarda ýaşaýyş toplumlaryň guruluşy boýunça alan şertnamalary bilen bagly. Union Matex kompaniýasy Türkmenistanyň 2005-nji we 2008-nji ýyllarda jemi bahada $144 million dethgalaryň guruluşy boýunça şertnama baglanyşýar. Ýöne firma arbitraj dawalaryna serediýän halkara merkezde Türkmenistanyň bu iki taslama bilen bagly bergilerini özlerine tölemändigini aýdýar. Arbitrajda Türkmenistanyň garşysyna hasaba alynan iň köne iş Adem Doganyň 1999-njy ýylda Aşgabatyň etegine guran nemis eýeçiligindäki towuk fermasy bilen bagly. Doganyň firmasynyň üstünlikli öndüren ýumurtgalary Türkmenistanyň öňkü prezidenti Saparmurat Niýazowyň gaharyna getirýär. Ol onuň girdejileriniň 50%-ine şärik bolmagy soraýar. Aşgabat haýwat atyp fermany ele geçirýär. Neşirde misal görkezilýän daşary ýurtly firmalaryň hataryna Argentinaly Bridas firmasy hem bar. Türkmen hökümeti Bridasyň Türkmenistanyň ýanygyç eksport etmek boýunça alyp barýan işlerini togtadan soň firma halkara Suda palatasynyň arbitraj suduna arz edýär. Kadiýet işiniň netijesinde arbitraj sudu firmanyň çeken ziýanynyň öwedinde bolmak üçin Türkmenistany Bridasy $500 million möçberine tölemeli edýär. Buňa jogap edip Türkmenmaşy Argentin firmasynyň Aşgabatdaky edara jaýyny döwlete geçirýär. Neşir eni atly Italyan kompaniýasynyň Türkmenistany duçar bolan eden etdiligi barada da maglumat berýär. Eni kompaniýasynyň Türkmenistandan satyn alan paýnamalary onu kynçylyklara duçar edýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti Türkmenistanyň korrupsiýany giň ýaýran diýip düşündirýär. Forbes neşriniň korrupsiýa sanawyny Türkmenistan dünýäde iň korrumpirlenen 6-njy döwlet hökmüne sanawy goşulýar. Türkmenistan bilen aradaky iş dawalaryny halkara kadiýete şikayet eden kompaniýalaryň hataryna Russiýanyň MTS aragatnaşyk kompaniýasy hem goşuldy. International Digest Türkmen hökümetiniň ýurda daşary ýurtly maýadarlary çekmäge jan teni bilen finansiýanlygyny aýdýar. Onuň aýdylmagyna görä Türkmenistan Hytaýyň ýol başçylygynaky bir guşok bir ýol başlangyçlaryna da şu maksatlar bilen gatnaşýar. Günbatarın kompaniýalary ýurtda esasan neft gaz pudugyny iş alyp barýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti hökümetiň garşysyna gozgulýan arbitraj dawalary barada habar bermeýär.